Ähliňize salam dostlar, ýagdaýlaryňyz gowy, janyňyz sagmy. Bir näçe dostlarymyz üçin şu videony taýýarlaýan, bilýän bolsaňyz bir näçe ýurtda koronaviruslar sebäpli karantinalar dowam edýär. Ähli adam öýünde oturmaly diýip kararlar çykdy we şu anda bir näçe öýüňizde oturýarsyňyz, okuwlar ýapyldy, işler ýapyldy. Diň jalýansyňyz ýöne içiňizde muksaýandyr. Bir zatlar etmeli, öýde boş oturmalylar diýen dostlarymyz üçin şu videony düşürdüm. Ýa-ni diýişim ýaly bir näçe dostumyz haýaş etdi, öwredäý. Öýde boş oturýar, şuly iş edesimiz gelýär diýen dostlarymyz üçin şu videony taýýarlaýan. Temamyz mehriban dostlar eBay, bilýän bolsaňyz Amazon, ondan sonra da dropshipping diýip hem ýürüte bir häzirki wagtda söwdanyň, hani online internet arkaly satyşyň täze bir görnüşi. Dropshipping eýen bir näçe ýyl bäri bir näçe ýerlerde edilik gelinýär. Biziň mahramada türkmenleriň arasynda edýänler bar. Ýöne bilmeýänler üçin men gysgaça şu gün informasiýalary siziň bilen paýlaşmakçy. Mehriban dostlar, dropshipping bu ortada alıp satar ýaly bir zat bolýar. Dropshipping meselesi, tani türkmençelap düşündürenimde biri siziň haradyňyzy satyn almak isleýär. Ýöne siz oňa öz haradyňyzy däl başga biriniň haradyny satýaňyz. Ýagny dropshippingde eliňizde hiç ýyly pul bolmazdan, eliňizde hiç geli harit bolmadından siz şol işi edip bilýäňiz. Munuň üçin size gerekli zatlar, mehriban dostlar, dropshipping üçin ýörüte ulanýan sayt, ýani Shopify. Men onu kommentariýada hem siziň üçin paýlaşarym. Shopify'e gidip şo ýerden özüňize sayt ýasaýan. Ilki bilen dropshipping'e başlamadan olar siz özüňize bir kategoriýany saýlamaly. Haýsy ugurdan haritler satmak isleýän, uruşuk materialy, ýa bolmasa da diýeri daşarurtda hayvanlar üçün, öýütler üçün, hani aksesuarlar, käbir görseňiz hayran galarsyňyz, käbir itleriň eşikleri, ayakkabylary, eýýän önümleri, oýnaýan oýunjaklary, her türlü haritler bar itler üçün, pişikler üçün. Ýa bolmasa diýeli awlayan adamlar üçün bir näçe kategoriýalar saýlap bilersiňiz. Hani balyk tutulýan zatlar boluplar, ýa bolmasa da hani pikniğe gidende ulanılyan zatlar boluplar. Özüňize bir kategoriýa saýlaýaňyz. Ýa-da gözellik näme diýler? Näme şu? Make-upçylaryň zatlar, kosmetika ugrundan saýlap bilersiňiz meselem gyýylar. Ilki Shopify'da özüňize kategoriýa saýlanýandan sonra özüňize bir tema açarňyzdan sonra AliExpress, bilýänsiňiz Hytaýlaryň AliExpress kompaniýasynyň zatlar, haritlary optowy satylýar ýerde. Yani siz ýene de ýeke-ýekeden amal bilýäňiz. Ondan sonra siz öz magazynyňyzda, Shopify'da açan magazynyňyzda AliExpress'in haritlaryny ýerleşdirýäňiz. Men bu zatlaryň ählisini kompýuteriň başyna geçemde şunu aýdaýyn, şu video ilki birazcık tanışyň, ondan sonra nädip Shopify'da account açan. Men özüm size bir diýeli bir kategoriýa saýlap AliExpress'den hem harit ýerleşdirip, ondan sonra öz web sahypamy köpçülüge nädip getirdim, nädip satýan hemme zady kompýuteriňiz nesede taýýarlap hem görkezlerin ýöne şu wagt gysgaça informasiýa beren. Inni ýanky diýişim ýaly, AliExpress'in harydyny öz web sahypamyza ýerleşdirýärse, bu sahypanyň özü awtomatik ýerleşdirip berýär. Siz o ýerde suraty düşürjek bolan köseňiz ok, ýa-da productyň harydyň adyny ýazjak bolan köseňiz ok. Hemme zady awtomatik kompýuteriňiz bilen göni transfer edip bolýar. Inni geleli AliExpress'daki baha mesela $1. Diýeli näme gerek bize? Näme bolsun? Serejen näme diýeler? Şu jagat harit elime gelen hatda şu an. Şu AliExpress'te $1. Siz muny öz Shopify hasabyňyza $3 diýip goýýaňyz. Inni öz Shopify hasabyňyzda haritler näde satýaňyz? Muny Facebook'ta, Google'la reklamat pul töledip sahypaňyzy öňe çykardyp haritlaryňy satdyryp bilýäňiz. Inni şeýle işleýär. Dropshipping näde işleýär? Siziň haradyňyzy satyn alan bir adam diýeli şu haradyňyzy $3 satyn alýarmy? $3 satyn alýar. Size habar gelýär. Siziň şu haradyňyz $3 satylýar. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň diýeli Kaliforniýa welaýatynyň plan ýerinden bir haradyňyzy satyn alýar. Bolu siziň eliňizde informasiýa geldi. Indi siz näme etjäňiz? Şu haredy siziň alan ýeriňiz sahypanyň arkasyna görüp oturýarsyňyz da, haýsy AliExpress'daki haýsy satyjydan aldım. Bunu oňla habarlaşýaňyz, şu haredy Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kaliforniýa welaýatynyň şu plan adresine uğrat.
Sebäbi sizden şunu satın alan adam informasiýalaryny ýazdy. Plany köçe, plany öý, plany velayet hemme zady ýazdy. 3 dollarymy төлedi. Indi siz muny Xitaydan satın alýaňyz. Xitaydan satın alýaňyzda bul uğratmana kargo. Uğratmas üçin sizden satın alan adamın adresini ýazýaňyz. Ýani sizin eliňizde hiçbir harit gelen ok. O sizden satın aldy. Sizden ondan satın alýaňyz, ýöne harity göni belki öňüne uğratdyrýaňyz. Ve muni dropshipping'i etýäniňizde eýýän Xitaylar, AliExpress'inkiler bundan 10 ýyl öň bilip gelýärler. Belki de dropshipping çıkarıp koyuverelim şolar. Olar uje sizin sırrını saklap bilýär. Ortada hiç problemi yok. Hatta siz isteseňiz olar hatam ýazyp bu dropshipping sen hiç ýyl harydyň ýanyna çek diýilýär-de, şuň töle bilen bagly hiç ýyl kagyz goýma diýilýär. Ya şey ýany onu gün uğratýan bar ya. Ne geleli mesela käbir adamlar soraya. Ay Amazon'da satsanam diýeli mesela o esas soralan biri. Ol adam näme üçin meniň Shopify magazynymda harydy satyn alsyn, Amazon'dan alsa bolmaýarmy? Indi şeýle bir zatda Amazon'dan adamlar gerekli wagtda satyn alýar. Şunu ýadyňdan çykarmam. Biri mesela maşyny bozuldy. Maşyny diýeli çyrasy gerek ýa-da bir ýerine bolt gerek. Şu maňa planzat gerek diýip gözläp Amazon'dan satyn alýar. Indi ikinciden Shopify'dan adamlar näme satyn alýar? Mesela men gydyşym ýaly bir kategoriýa saýla diýdiň ha. Diýip aýtdym bilýärmi? Bir kategoriýany saýlaýaňyz. Indi şu kategoriýa boýunça adamlaryň öňünden çykýarsyn reklama. Adam Facebook'da, Instagram'da gezip ýör, öňünden kosmetik bilen baglanşykly bir sahypa çykdy. Web sahypa, sizin sahypaňyz gelýär, girýär, görýär. Ya ay şuna alsam boljak. Ve şey edip al ya. Bu keypine göre alýar sizin harydyňyz Shopify'dan. Hani maňa şu harydy sroşny gerek zerur diýip satyn alan ok. Sizin harydyňyzy keypine göre alýanlygy üçinem zat edýär. Sizin harydyňyzy satyn alyp bilýär. Hani bu ýerde Amazon ýa-da eBay bilen baglanşykly zat däl. Şonuň üçin sizin harydyňyzy satyn alyp bilýär. Indi käbir soraglary ýene de bir näçemiz ýansyňyz. AliExpress'den satyn alyp bilmeýärmi? Amerikanlar diýen bolmagy mümkin. AliExpress'te $1 wagtda senin harydyň näme üçin $3 satyn alsyn diýen soraglary jogap ýok bunda. Tagam bu adam sizin web sahypaňyzdaky harydyňyzy öz keypine görä aldy. Bu harydy gözläp alan ok. Maňa şu haryd gerek plan ýerde bahat näçe bu ýerde $3 eken AliExpress'te $1 diýip gözläp alan ok. Halaya alya. Ondan sonra da şeýle bir zatda Amerikanlar ortalama ýyllyk $80-90 miň pul gazanýar. $80-90 miň pul gazanýanlygy üçin bunu aýa bölümde olaryň aýlyk somagy üçin harçlaýan puly ana $6.000-7 miň. Sizin $3 ýa $4 adyňyz olar üçin bir zwaçka. Şonuň üçin mesela dropshippingde, Shopify'da mesela köpeňiz diýen bolmagy mümkin. Diň Amerikamy, başga ýurtlarda edibilermi diýenleriňiz bar bolsa, edip bilersiňiz, synak görüň, ýöne esas men berýän maslahatym Amerika. Çünki eýen beýlek ýurtlara giderňizde o ýerdäki adamlar $3 zat tapandan sonra $2 $1 harydyny gözläp başlaýar. Şu haryt başga ýerde näçeden, başga magazynda şundan arzanragyny tapyp bilermi diýip gözleýär. Ýagny bu ýerdäki ýaly gördüm, daway al diýilen panyata ýok. Şonuň üçin esas zatlar ýan klasyny söýleýäňiz. Bundan başga da has gyzyklananlar bar bolsa men kommentarlara sereden Shopify'dan näme edip öz magazynymy açmaly? Birim Shopify tölegli aýlyk özüniň tölegi bar. Ulanýanyň üçin ondan sonra Shopify näme edip magazynymy açmaly? Näme edip AliExpress'in harytlaryny ýerleşdirmeli? Ondan sonra da näme edip öz sahypamy Amerikanyň içinde reklam edip Amerikanlaryň öňünden çykarýaly etmeli diýen tema boýunça da ýene de sizin üçin bir video getirerim. Ondan sonra da eBay'de ve Amazon'da näme edip harytlar satmaly diýen temalarda hem sizin üçün ýakyn wagtda gykaçyk videolary paýlaşarym. Bu videoda hem birazjyk bolsa bir zatlar öwrenensiňiz diýip umyt edýän. Hafta videolar üçinem ýakyn wagtda görüşýär. Kanala agda bolmagy, like basyp kommentar ýazmagy, dostlaryň bilen paýlaşmagy hem ýadyňyzdan çykarmaň. Aramyzda bir näçe başlaýak dropshipping işine başlaýak adamlara da üstünlük arzu edýän. Ondan sonra da eger hani dropshipping'e başlap belli bir ýere gelenizden sonra aýlyk 10 miň, 20 miň dolar gazanp başlaňyzdan sonra şunu ýatladan ýadyňyzdan çykarmaň. Ahmet öwredipdiň janyň sag bolsun diýip bir käbat bir ýatlap habarlaşyp dursaňyz menem monça olaryň esasat videolarymy görülmegi däl, araňda birleriniň hani bir işde üstünlük gazanmagy. Ondan näme? Indiki videolarda görüşýänçek sag bolun dostlar.